Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Ulu gepleşiklerimizden möhüm bölekler. Deccal we onuň ýaranlary atly rubrikamyzyň nowatdaky bölümi. Mene seredin ine şu Gaza sektor diýilýän zat ine şu soňky 2 ýylyň dowamyny edilýän zat şu. Ine şu taýda Antany ýaşarýaly boldumy? Şunu edýänler Yehudiler. Şu taýda şu jaýlar şu jaýlaryň içinde seňem jaýyň wadi. Şu jaýlaryň içinde seň dogon garyndaşlaryň wadi. Jigileň wadi, dogonlaryň wadi, şolaram öllü şoňa içinde. Teň mukaddes ojagyň ýaşap oturan ojagyň başyna ýumurdular. Indi ýaşarýaly ýer ýok, şäher ýok, oýnarýaly ýer ýok. Teň çağalagyň ýumurly şu jaýlar bilen bilelikde teň çağalagyň, sen geljegiň ýumurly. Ondan şu Amerikan jurnalistler, ýa-ni görkeden Amerikan jurnalistler diýmedimi? Şularyň içinde bir anajyk antaby bar bolsa. Antaby bar bolan adam şonu diýmedimi? Wah, Eýran dogry diýär. Eýran şu haramzadalyň ýurduny ýumurtga togulary ýaly etsin diýmedimi? Elbetde diýer. İçinde bir anajyk adamçylyk antaby bolan adam şonu diýmelem. Ya şu zatlar göre oturup kan şonu diýmedimi? Siziň içinde de şo pikir dörenokmy? Ana mesjitlerine çendi başyna ýumurup indi daşardan namaz okap oturlar. He? Hani musulmanlar? Hani musulmanlar ol Ukraina tarapyny tutan bolup uruşup ýören musulmanlar oruslar bilen. Näme üçin bulan tarapyny tutanok, he? Hani Siriýany basyp alan salafiler näme üçin şulara kömege gelenoklar, he? Haramzadalar, Wahabiler. Näme üçin şulara kömege gelenoklar? Yok, yine de şulun arkasında kim dursa bilýärmi, kim durýar musulmanyň içinde? Şaýlar durýar. Eýran durdy şulun arkasında. Hemem Hizbullah hereketi durdy. Hizbullah hereketi diýmek näme? Şaýlar diýmek. Şolardan kömek gelip durdy. Şolara bir kömek gelen oda şolar berdi. Emma näme üçin salafiler bermedi? Näme üçin Wahabiler şolara kömek gelenok, goşuny berenok? Ya Azrail'in üstüne hücum edip bir şolara karşılık görkezjek bolanok. Öýlere mine şu wagt tutuş Siriýanyň ellerini aldylar şu salafiler. Tutuş Siriýanyň ellerini aldylar. Hi Azrail'e karşı bir dıpırt etýän, şolara karşı ýekeje ok atyp bilýärmi? Ýekeje iň bolmanda bir gaty aýrym peýda edip bilýärmi şu zatlar üçin? Ýok, näme üçin? Sebäp olaň öýdi Yehudilaryň oýunjy. Öýdi Yehudilaryň oýunjagyny öwrüldi. Salafilik dini, Wahabilik diýilýän zatyň öýdi Yehudiler tarapyndan döredilen zat hem şolaň instrumenti, şolaň guraly. Şonan biz soňky diňe 10 ýyllyk bilen dowamyny däl, bir näçe asyryň dowamyny görüp gelýär şu zady biz. Bolmasa şu zatlar bolardymy eger şulaň arkasynda şon ýaly uly güýç duran bolsa? Ýok, bolmazdy. Bolmazdy, şu zatlar bolardymy. Hani sizin ol Allah bizim musulmanlarymyz ay nämelemmiz diýen bolup bir giden biýgün adamdan adamyň çalýaňy gelip bana Siriýanyň içinde, Iragyň içinde parahada oturan biýgün ejiji adamdan damyň çalýaňy siz Hristiýan diýip, siz Yehudi, siz ýa-ni näme diýip, näme diýýärler? Kürt diýip, ýene diýip damyň çalyp berler. Tamam çalıp böyle sizin salafiýleňiz men sizi köpüňizde ýüzlenýän şol özlerini salafi musulman diýip berenler bar. Siz ýa-ni iň bolmanda ýa-ni sünni musulman diýýän. Sizin sünniýleňiz bir giden biýgün adamlaryň damygyny açalyp bilýärler. Ana Siriýede ol duran taryhy gymmatlyklary bolan muzeýleriň içindäki eksponatlar weýran edýärler. Men bir giden gepleşiklemde görkezdim. Eksponatlar sizin sırtınıza tayak soktum o taýda duran müňlerçe ýyllap ýaşap şu taýda duran taryhy gymmatlyklар var. Heykeller var, köşkler var. Gymmat zatlar var, taryhy gymmatlar bolan gymmatly dokumentler var, kitaplar var. Şolaň baryny gelip bara näme diýip weýran edýärler. Näme mişin? Şu Kur'anna ana şu zatlar bolmaly diýipmişin. Ana şu zatlar şeytani, ine şu müşriklik. Allah şirk getirmek eger sen sunnet bilen meşgullansan, adamyň şekilini ýasasan. Hawa Kur'anyň başga bir kitaplary öwrensen. Ol müşriklik diýip şu zatlar edýärler. Şoňa güýji çatýar onuň. Emma şular ýaly ine görgül çağalaň arkasynda, aýallaryň arkasynda durmakda. Biýgün adamdan arkasyny tutup, şu haramzada şeytançylara garşylyk görkezmekde olar ýokdur. Näme üçin? Sebäbi şolaň oýunjogy şol. Men ýene bir gede gaýdýan. Şu zatlar edip beren haramzada salafiler var dedim.
Yani sünniýleňiz şu regionlar, tutuş regionlarda bir giden oýnatdylar, şoň pikirnemeden oklar. Pikirnemeden oklar. Biz näme üçin öýdemizi beýle alyp barýas? Biz näme üçin şu zatdan aladas ne demlok? Şunyal kötenip bölen ine biziň öz sünni musulmanlarymyz, Palestina'da musulmanlar, biziň öz sünni musulmanlar. Näme üçin biz şu tragediýa ýol berip oturýardyk? Näme üçin pikirlenen oklaram? Pikirlenmek bolan ok. Sebäbi sen ýokaryňda oturan haramzadalar bar, sen komandirler. Sen şeyhler var. Olar şo juhuytlan oýunjoklar da şolar bilen pul alyp oturan. Şolar bilen hyzmatdaşlyk edip ýören musulman geýimindäki juhuytlar Yahudiler olan köpedi. Şolaryň başynda oturanlar, ulamalar, mollalar. Olar şolar hakda gurruna etdirmeýär, sorabam berdirmeýär. Diýlen etdi börkezme berýär. Barda hawa edip bilseň de şu musulman döwletleriniň ýumurulmagyna ýardam etdi şolar ýumurdurýar gaýta. Ya, ine şu çağacın geleceği var mı? Ine şu geleceği var mı şutaydı? Şuna da eden, şu hainliği eden adamlara nefsini ağırmalı mı? Ya? Şu yıkan yumrançılığı döre diyen haram dadalara nefsini ağırmalı mı? Mena nefsini ağırını? Mena nefsini ağırını? Hani bidin onunla musulmanla böyle yani Türkmenistan öz içindekileri gelelim. Nemçi tediniz çıkan ok, şu datlar vardı. Nemçi TikTok'ta birden samsıklımsık datlarına gurrun ne diyeniz? Hı? Şoňa wagt tapýaňyz, emma şular ýal tragediýa gurrun nedäňdi? Han siziň ansanlygyňyz. Hana o siziň ansanlygyňyz nirde? Ya siziň bir giden aktivist diýen, oppozisioner diýeniňiz bardyr. Men olaň hataryndan näl? Käbirler pikir edýärdi. Ay seneme oppozisioner, ay seneme aktivist ýok. Men aktivistem de oppozisionerem de. Men jurnalist. Men olaňam pohun görkezýän, ýurduň içinde ýaşap beren bir giden gullar var. Siziň pohuňyzy görkezýän. Siziň aýbyňyz hakynda gurrun edýär. Bulan aýby hakynda gurrun edýär. Bulan şo bir teregiň beýlek tarapy, siziň bu aktivist diýenleriň köpüsi. Şular ýalda da gedek gelenne, häzir şolaryň köpüsi Izraýlyň tarapynda, Amerikaň tarapyndadyr. Diňläp göräýin. Siziň Murat Urbanlydy, düýe jüdüýdi. Ol geldi kim şol? Halmraz söýünlüýdi, saparyklyymdydy. Geldi kärdenem ses çykan ok. Ses çykýanlaram Amerikan tarapyny tutýa dogry edýär diýip bombalasyn ýa, ýumursun ýa şu Eýran. Soňam gelsinler Türkmenistan ýumursun ýa. Şolar ýa Türkmenistany etmegini arzu edýärler o. Arzu edip oturýarlar. Eýranyny bolanlary bizde desinler diýär. Eýranyny edilip oturulanda demokratik zatmış ol. Demokratiýany getirmekmiş ol. Näçe bir güne adamlar çağalar, aýallar ölüp ýatyr ana. İlkinci eden hücumlarının birem günnün günü şu gıyızca başlan çağacıklan okuyan mektebine karşı hücum oldu. Günnün günü. Şu demokratiya mı? Bunlarım hiç elle kakı otuyor şuna. Ay hakkından çık ya. Moğolların hakkından çık ya. Ben şunu yanlış ayttım ha başta. Ben ayttım. Ha bu Moğolların yüzünü yuvarıyarlar emma nämese edenle yol verip oturan bir haramzada o waň içinde bolsa da şoňa garşylyk görkezjek bir tapylmasa işi gaýdýan ondan. İşi gaýdýan ondan şu gäbadan adam ondan sen o waňy dogudok görüp bilýär. Dünýä meselesinde de şon ýaly. Nämese bolup dursa bilen edeni şoň öňüne alınmasa kimdir biri şulaň özüne bir kwabrak, özüne bir şulaň laýygyrak bir özüne göwün ýetýän diýdim zor bir garşydaş tapylyp şolaň tomşuguna şey diýip bermese dünýäň kellelerine geýjek bular gelip sen ondan döwlet liderine alyp gaşak uğurlap gitjek Aňryga gidip izolýatorda gynap diýenlerini etdirjek ha o sen jurdun hemme baýlygyny bize berersiň şoň tebigi baýlyklaryny biziň eýetçiligime geçirersiň diýip gaýdyr ana Maduran gynap otýarlar. Şo gurgulan näme diýenleriň hi habaryňyz barmy izolýatorda sakla? Ha? Aňry telefon etdirip, "Bore şolaň nemesine boyun bolaýyň" diýip häzir. Şolar ýa-da diýip häzir gynap da diýip şey mejbur edip oturanlar öýden gokmy? Bulan gitmejek zat ýok. Näme uğurlap gidenler öýden aňry izolýatorda saklap oturanlar öýden. Şo zatlar üçin. O demokratiýa bolýarmy? Wagşylyk dämşi?